Salam vatandaşlar, salam Halmira dağı, salam Sapar ağa. Bugünkü etjek çıkışımda bir vatandaşymyz gollap çıkış edipdir, gürläp bilenmokdy. Ýani gürläp bilmeýän adamlaram saýratjak bu hökümet. Şo dowamyda köp sag bolsun aýtýan. Hemem şu çıkışımda ýene-de ýaşlara ýüzlenmekçi. Vatandaşlar, ýaşlar, ýurt içindäki we daşyndaky ýagdaýyňyz bollugundan köpräk çıkışlar edip uradyň bize. Hanysy diýýäňiz biz sen bilen, biz sen arkaňda gollaýan sag bolun Taňry ýalkasyn gaty gowy şo zatlary eşitmegem, şo zatlary nemetmegem halkyň bir gollawny duýmak. Ýöne iş ýerine hereketiniz bilen şunu görkezmeňizi ýanky ýazgy edip Halmira dağı kanalyna uratmaňyzy we beýleki Türkmenistan halk hereketine uratmaňyzy sizden haýyş etýän. Dem dostlarym, gelin aktiv bolalım, gelin şu öňde soňda edilmedik, öňde soňda başarylmadyk zatlary biz başaralım. Gelin ağda bir bolalım, ağda bir Taňry bir, ağda alany gaňry bir diýip aýdylan ana şo sözden uralalım tanym, ağda bir bolup, bir ýumruk, bir jan, bir ten bolup watanymyza hyzmat edelim, watanymyzy halas edelim, watanymyzyň taryhyna, Türkmenistanyň taryhyna öz adymyzy goýalım. Çıkış edelim şu revolýusiýa getirelim. Inni mundan beýle hiçbir gorkmak, ürkmek, o zatlar bolmaz. Eýýäm halkymyz aktivlaşdy, eýýäm öňkülerden 200-300 esse gowy nemeler çykýar. Şu wagta çenli çıkış edip gelýän doganlarymyza, deň duşlama, gelnejelere, daýlara hemmäňde Taňry ýalkasyny aýtýan. Allahan hemmemizin yüreğimizi beslen, arzu hıyallarımıza yetelim, Türkmenistan'ımızı halas edelim. Türkmenistan'ımız bizim bir bay ülke olup, bay yurt olup, şu halkyny garip ýaşadypdyr, halkyny kösäwdyr, halky gynawdyr. Hiçbir sistemasy işlemeýär. Şu hemmemize şu garyba da düşnükgül ýasna zat, baýa da ýasna zat. Hemmekşe deň zat şu hemmemizi görüp ýör, hemmemiz bilip ýören zatymy. Gelin şu gözümizden görýän zaty, gulagymyzdan eşitýän zatlaryna ynanalym. Çekden gelýän, gorkutjak bolýan, haýwa tatýan, hökümetiň, bir kanun prezidentiň patgalimlaryna, onun duzak kuryan ýanky şeytan duzakçylaryna hemmesine soň berelim. Ayağa galalım, çıkalım, gürlälim, sesinizi uradyň, ýazlaryň, çıkış edin. Ağda berlik zynjyryny uzaldalyň diýdi. Kany gollaýan bolsaňyz, näçe görkeziňiz, näçe az videolar, näçe eliňiz tutuşyp çıkıp video alyp görkeziňiz. Biz size ýüzüňizi aç diýem zok. Açmaň ýüzüňizi, näçe açmasaňyz şonça peýda sebäbi. Ýüzüňizi açsaňyz siz eýýäm olaň belligine düşýäňiz atmetgaňda. Ýüzüňizi açman hereket edin, içine girenlerde de hiç haýsy duýman galar ýaly. Bular bilen öz etýän usuluna, öz ulanýan metodlaryny ulanmaly biz, vatandaşlar. Biz bulardan akıllı bolalım, biz bulardan hytr bolalım, biz bulardan akıllı bolup hereket edelim. Video düşürýäňizmi? Öňkü açanlar barada aýdamok ýüzüni açmadyklar. Arka tarapyňyzdan video düşürün. Arka tarapyňyzdan. Şu el tutuşup durýaňyzdan jar bolup arka tarapyňyzdan video alın. Goý ýüzüňizden görmesin, açkyňyzdan, maskaňyzdan görmesin, ýeňsäňizden görmesin. Kimin gepleýänem bilinmesin. Biz bulardan nesip bolsa inşallah üstün çıkar. Nesip bolsa.
Gelin şoň üçin hemmämiz birigip, birleşip, agdyr bolup hereket edeli. Näme üçin gollaýas diýäňiz, ýöne çykandy. Çykyn, haýyş etýän sizden, görläň, ýygyna video uradym. Aljaradalyň şu hökümeti, ýagny biz bir iki adam çykyp ýöne şo bir adamlar görläp, ýöne şo bir adamlar diýip otursa, ýekäň çaňy çykmaz diýilýär, ýa-ni ýekäň çaň çykmaz diýilýäni şu bir adamy döwmek, tutmak aňsat. Biz ýerli-ýerden çykyp her gaýsymyz öz içimizdäki güýjümizi, kellämizdäki aklymyzy, elimizdäki güýjümizi görkezip bilsek, hemmämiz ýer-ýerden çykyp aklymyzdäki güýjü görkezip bersek, şuny hiç hili döwüm bilmeýärler, hiç zat edip bilmeýär. Biz bir berk fundamentimiz berk bolmaly. Men Kiprdaky oglanyň elinden tutýar doganlar, hemmäňiziň İstanbul'daki doganlarymyzyň elinden tutjak. Amerika'daki doganlarymyzyň elinden tutýan. Hemme zynjyrdaky adamlara menem özüm goşulýan şolara gelin ýuwaş-ýuwaşdan çykyş edip uradyp başlaly. Aljaradalyň bulary aljarady nämetmesen bular bizi aljaratjakda. Gelin şulardan ökdep olaly. Aktiv olaly. Gorkmaň hiç zatdan. Ene biz ýaşlar özümiz öz ykbalymyzy çözmesek, özümiz öz donumuzy özümiz biçmesek, hiç hili peýdasy ýok. Öňkü adamlar olan kelleleri, öňkü gepleşikde de aýdypdym, kelleleri SSR döwrü içe daýalanan olan. Olar diktatura öwrenşen adamlar. Emma biz bilip ýörüs, emma biz görüp ýörüs, nähil ýaşaýar başga milletler. Şu wagt diýerler bize en atalarymyz diýip biler, çykma, gürleme, goşulma. Emma biz haçan demokratiýany gazanyp, haçan biz ýeňiş gazanyp, halkymyz gowy ýaşap, hiç açlyk, korluk bolman, hiç ýerde oçurt bolman, hemme sistema şänik ýaly işläp duranda, bizim en atalarymyz bize sağ olsun aýtjak, bizim en atalarymyz bizi başyna täç etjek, Hudaýa şükür etjek, men şunýaly gyýyz oğul ýetişdiripdirni. Gelin hemmämiz agdy bir bolup, bilelikde hereket edelim. Bu biz üçin gowy. Bu biz üçin hemmämiz üçin wygadnyda. Sebäbi, ine okap ýört daşary ýurtda. Baranda iş barmy? Kän iş. Ýöne sen fiziatka bermesen, ol işe girip bilmeýän. En atan seni meserga wagtdymy? Ýok, sen okup puluňy dordan çemçelap ýygnap, çanaklap döküp uratdy sana. En atan. Aňryk baram soňam, ýene-de en ataňy oday goýup, ýene-de fiziatka berip işe giredimmi? Näme üçin biz 5 ýyl, 6 ýyl universitet okap, näme üçin barıp fiziatka bermeli? Özümizçe baru yok adamlara. Goý sistema dogry işlesin. Her bir kadra iş tapylsın. İşsiz adamları, okuwsuz adamları hatta üpjün etmeli hakyky hökümet. Birje bizde işlenok, birje näme üçin işlenok? Birje turda näme üçin işlenok bizde? Şol rahmet adamları iş bilen üpjün etmeli edara. Rahmet diýen edara var. Birje turda diýilýär. Şol bizi işsizlere daja iş tap bermeli. Emma bizim Türkmenistanymyzda okap gelip 5 ýyl, 6 ýyl okap universitet okap baran soň ilki bilen şol universiteti tasdiklatmaly. Şoňa manysy ýok, şo tasdiklatmaňa manysy ýok aslynda. Näme üçin tasdiklatjak? Türkmenistanyň içinde baýdak göterip okumadyk okuwçylary. Men ol okuwçylar günäkarlamyk, muňa bu hökümet günäkar, muňa şun tupoy edip ýetişdirýärler, ýörüýte. Soň özleri manipulirat, öz isleýişlerçe plastilin ýaly oýnap, ütgedim, edep gelende etlerler ýaly. Şoň üçin baýdak göterip, çara gatnap, okuwa gatnamadyklar, olara hiç ýere patwerdýdem etmeler, ýene etme. Emma sen daşary ýurtda
hakiki okuyan hakiki kellanga bardatlar gir ya hakikaten hem sen praktika geçen 2 yıllap üniversitede. Yani näme üçün yine biz barıp berden kellemiz dolup daşıp yine anı praktika geçip yine edip doğru bizden berde işlep zat edip gatnap bilmeyenlerimiz kendi yani berde bir yağday var. Sen şu egzamine baranda, misalçı egzamine baranda nemen tavşır bilmesen sen açıklığını etdiler. Şu açıklığını bolmayacak olup şu 6 ayda okumadığımızda ne birinci sesiyada okumadığımızda yatıp bir hepdelep kalman okuyan yani seravna giriye, seravna beynimde bir pitanya var ya şu tayda bir maglumat peydal nemeler var ya. Yani biz şunun barıp tasdiklatmalı. Onun köp üniversitetlere sen okan üniversitetinde sağısanın yeten ok yine var zat dip iyidana koyuverýärler tasdiklat beren oklar köpsine bolsa arsarap şu näçin biz mysal üçin barıp men uğrum derler. Bu haramul prezidentin kitaplarından egzamin tavşyrtýarlar. Näme ol näme oku materialini değişim o men işlejek işime değişim on kitabı. Bana mysal üçin näme gerek? Çay barada kitap ýa-da yankı atlar barada kitap ýa-şoň yankı biografiýasy. Maňa şol näme men uğrum şo. Atlar barada men bilmelimi? Men uğrum o däle. Näme üçin oňaldy atlar? Şoň kitaplaryndan sonra berip öz uğrundan saýrap dursaňam men birinji üniversitedim gutaramda tasdiklatdym özüm öz uýjuma tasdiklatdym ýa-ni men şonu tasdiklatmak üçin şu haramolyn 2 tane kitabyny haýsy kitaplardan sonra berjen aýdan soňra şoň tutuş girişini çykyşyny okudum men şoň. Ýa şonadam arsarap pul aljak bolup pul sorap bakan peselçek olup şeýtdirýärler, şunýal haramzada oýun ornaýarlar. Näme üçin bize zastavda etdi? Biz nasilya garşy, bizi zorlap, bize değişil zady okutjak, bize değişil däl zady okutjak bolup, bize etmel däl zatlarymyzy etdirjek bolup, biziň halkymyz, bütün halkymyzy nasilya edip durlar, zorlap durlar biziň halkymyzy. İstleseňem islemeseňem şunýaly gul bolup ýaşarsyň diýip oturda. Ýani biz gul bolup ýaşamaýas. Haram bol Berdimuhammedow bilip goý. Sen pikir etýäň şu ato ýanky narkomaniýa döwründäki ýanky nemeler ýaly ýaşlardyr öýtýärmiň. O 90-njy ýyllaň, 80-njy ýyllaň ýaşlar ýaly gaýalaryny öýtýärmiň. Eger biziň kellemiz dory, biziň kellemiz tenkiden gowrak işleýär. Biz özümizde gereklärdi bilýäs. Ona hilo barıp aňyrda sen kitaplardan egzamin tavşyrmaly, ýenetmeli. O näme gerek? Mysal üçin aýdaly, jurist sen kitabyň näme gerek? Atbarady. Näme üçin ol? 6 ýyl okanna näme sen kitabyň öwredilmi üniversitetde? Sen kitabyň näme üçin egzamin tavşyrmaly? Ya ol kitap juriste değişil kitapmy? Ya ekonomiste ya mediga değişilmi? Haramzada halky zorlamaňy beset. Halky zorlamaň beset. Watandaşlar, deňdoşlar size ýüzlenýän aktiv bolun, çykyň, gurlan. Gurlan şu taýyk üýsüň, soň işine realny çykyşlar bolar. Şu taýda üýsüň öňürde şu taýyk ýazgy uradyň, şu taýyk ses uradyň, şu taýyk video uradyň. Çykyş edelim, şulary aljyradalyň. Goý bilsinler, biziň olan pikir edişi ýaly samsyk dälligimizi bilsinler. Bu hökümet bize samsyk mykayetde goý bilsinler. Goý gorksunlar. Gorkup gelsin biz olardan, ne olar bizden gorkup gelsin. Onýaly mirzat dormy? Gelin agzy bir bolup, bir bolup, jem bolup, hemmemiz agzy birlikde hereket etdeli. Yankı bir jova turdan işlemeýäni
şu diplomlara da iş yok. Diplomsuzlara aklına tap vermel olur iş. Diplomsuz adamlara da tap vermel. Yani görýäňizden nätdiýerler. Gözüňize basyp edenmet ýanniýa. Haramol Berdimuhammedow, sen o dünýä ýekece kepenek gidýänsiň, ýekece ak mata 10 metre alyp gidersiň. Ýekece kepen başga zat äkedi bilýän dälsiň. Haramol Berdimuhammedow öz fantastika durmuşyňdan sen belki bu edip gören özüňi supergeroy, superman edip görkezip ýörsiň. Belki sen pikir etýänsiň, men pajizne geldim durmuşa hiç açan ölmen, hiç açan nemetmen, men edenmedik geden 18 ýasarda ýaşap ýörer halkymam diýip. Ýok, eýle-de. Hemmäňde girjek ýerimiz bar gara ýer. Hiçimiz hiç zat äkidi bilemdi. Ene görün ýaşlar, seredin etýän zatlaryna. Bize kelle ulaşdyrýan ýaşlan kellesini ulaşdyrýar. Ýöne siz görüp oturýarsyňyz da kelläňiz kim ulaşdyrýar? Siz görüp oturýarsyňyz hemmäňizem garşy. Men 100% bilýän. Biziň en atalanmaz banklawyny oçurdy durup, biziň en atalanmaz bolwasy gerek gel kagızlary çöpläp, erten soň ýene-de oçurdy durup, şeýdip soňam bir gezek pul uğratdy, ikinji gezek kartyny bekledip, gümün çekelim, beyttir gezmedin. Gümün çekelim, beyttir deyip, o edenle deyip, ezledip, bir kanun hareket edip görme. Yok ol haram olu, Berdimuhammed, hemme studentlan adından atyan sana. Gümün çek, bize senyalı prezident gerek gel. Vapşe gerek gel. Hiç geli, eger. Bize şänik geli işleyen sistema gerek. Bize şänik geli işleyen sistema. Ona barıp özümüz, elimiz bilen eder. Sen duruver, sen şu halkı bilgeçliğin önküsünden beter edip barım, gorkudiyam kan de, sen halkın yanıp duran zadın üstüne, sen yağ sepyan, sen yağın üstüne odatyan, sen tutaşdıryan yanıp duran odu. Sen bu aktivistleri basan olup, yeniden olup, yapan olup, otayın eyden olup, otayda beyden olup, bir zat atçı annip, çiğşivaylan börsün. Sen avrayın, itin avrayça da yok. Şu hiç yerde sen avrayın yok. Yekece yerde. O televizora çıkıp yalandan gurla oturmasınlar. Zahra yılladı olluk deyip. Zahra yılladı olluk yal sevarını karayan kaptalına ıydına geçtin mi o zatlar yaman kovulyanlar halkan beylek halklaran. Türkmenler ayağa kalsa önünde hiç kim durmaya vatandaşlar berkvelen ağzı bir olalım studentlar sizden haşt etyen önkü çıkanlarınıza da köp tanrı yalkasın yine de çıkın gelin köpelelim biz şu daşarı orada gelip özümüzün içinde adam hükmünde yaşamadığımızı gördük inne hareket edelim koy bizim en atalamız kösenmesin koy bizim yurdumuz düzelsin koy bizim hemmemiz şu tayda gov bilim alıp gidip ödürümüzün işler hemen de iş ornoldu. Hatta işte adamlara iş tap verelim. Şonyalı kömek edelim birbirimde. Ağzı bir olalım. Can olalım. Mehriban olalım hemmemize. Biz doğan hemmemiz bir Türkmen. Hemmemize haşt etken doğanlar. Cigiler. Dinduşlam. Çıkış edin. Haş. Vallayanınız. Çın olsa şutar çıkış edin. Sağ olun köp tanrı yalkasın dinleyeninize. İnnike yedekler açın.